Türkiýede polisiýa türkmen aktivisti Nursultan Taganowany taklady. Bu barada Garasda Türkmen News nesiri habar berýär. Nesir Taganowanyň sözlerine talgylanyp 26-njy sentýabrda saat 5-de aktivistiň öýüne polisiýanyň gelendigini, şeýle-de onuň häzir polisiýanyň idarasynda saklanýandygyny we ondan bir dokumente gol goýmagyny talap edýändiklerini habar berýär. Nesire gowsun video izlenmede Taganowa özüniň Türkmenistana deportasiýa edilip bilinjekdigini hem duýdurýar. Belki bu men soň videom bolup biler. Türkmenistana iwermeli diýip myş bar eken. Videoda Taganowa hiç bir kanun ise baş goşmandygyny, diňe sosial ulgamlarda türkmenleriň öz hak hukuklary ugrunda göresmäge çağırys edendigini hem nyktaýar. Taganowa birinji gezek 2020-nji ýylyň 19-njy iýulynda Istanbulda geçirilen protestiň dowamında saklanypdy we deportasiýa merkezinde 3 ay galypdy. İnsan hukuklaryny gorayan gurulmalaryň çağırşlary netijesinde 2020-nji ýylyň oktýabrynda Taganowany merkezden boşatdylar we ol Türkiýeden başpena sorap arda bermäge mümkinçilik aldy. Adam hukuklaryny gorayan toparlar Nursultan Taganowa bilen iltisikli bu hadisany tanqidlap, Türk häkimetlerini insan hukuklary barada gol goýun halkara ýalaşyklaryna we öz kanunlaryna hormat goýmagy çağırdylar. Sol bir wagtyň özünde geçen hepdäniň aýagynda azatlyk bilen söhbetdeşip bolan aktivistler Türkiýedäki türkmenlere basyşlaryň güýçlenýändigini, hatda ýakynda tutuluklaryň hem başlanmagynyň mümkindigini duýdurdylar. Mundan başga da aktivist Taganowanyň Türkmenistandaky ýakynlaryna hem basyşlar edilipdi.